Maksat senin pikiriňçe düşünşmezlik näme we nereden ýetişýär? Bu bir mesele boýunça adamlaryň başgaça pikir etmegi. Ýa-da sen pikiriňe äskermezlik edip özüninkini dogry diýip goramagy. Gyýpga saýdanynda gözel düşünşmezlik men ýigrenýän. Köp adamyň düşünşmezlik ýigrenýändigini aýtsam, ýalňyşmasam gerek. Kardeşlerimizden biri hem düşünşmezlige ýol bermeýär. Ol öz oýlanmalaryna düşünşmezlik we onu çözmeň ýollary barada ýazýar. Bu paýhasly ýalyň durmuş tejribesi köp adamlar ruhlandyrdy. Şeýlekem biz onuň maslahatlarynyň peýdalanmagy makul bildik. Şonuň üçin biz bugün dawa we düşünşmezlik barada gürrüň ederis. Men alalasa gowurýan we düşünşmezlik ýigrenýän. Beýleki adamlar bilen gapmaňarşy bolmazdan asuda ýaşamak isleýän. Bir gün özüm için suratyny çeken dünýämiň alawçy hyýalyna düşdüm. Men düşünşmezliklerden gaçdym we meselelerimi çözmek isledim. Ýöne düşünşmezlik entegem içimde galdy. Bu haýsy dünýä bolup biler? Adamlar düşünşmezlige nähil çemeleşýärler. Onuň 3 ýoly bar. Birinji ýoly boyun almazlyk. Alalaşmazlygyň bardygyny boyun alýarys. Ýöneminiň ýokdugyna özümiz anandyrmagy synanşýarys. İkinji ýoly gaçmak. Biz dawa jenjel ýa-da düşünşmezlik bolan adamdan uzak durmagy synanşýarys. Üçüncü ýol haserwet. Bu öz janyňa kassekme. Iň gynanýan zat adamlar köpleşip bu näme dogry ýol saýlaýarlar. Birinji ýoly boyun almazlyga seredeliň. Diýmek, bu ýerde hiç kili problema ýok diýen ýaly hereket etmek. Biz düşünşmezlik çözmek üçin ädim etmekden ýüze görýärys. Netijede adam bilen gatnaşyklar bozulýar. Meseleni boyun almasam we hiç adam bolmadygyna özüm anandyrsam, hemme zat gowy bolar diýip pikir edýärsin. Emma ahyrynda anamsızlyk ýüze çykýar. Düşünşmezligi boyun almazlyk gowy zada getirmeýär. Bu meseleniň akylly çözgüji däl. Biz mesele karşı durmaly we ony parahatçylyk çözmeli. Iň gyzykly zat adam hiç kime ziyan bermedigini amanýar. Köplenç bular öz pikirleriňizdir. Iblis adamyň bu gowşak taraplaryny öz maksatlary üçin ulalyp adamyň ýüregini gataltýar. Düşünşmezlikler çözmegiň ikinji usuly gaçmakdyr. Käbir adamlar gürleşmek islemeýänlerinden gaçy durmalygyny ananýarlar. Men onuň mehmançylygy barýan ýerine barmaryn. Onuň bilen duşmal boljak ýerlere gitmerin diýär. Hawa, men sana ýolda duşdym, ýoluň beýleki tarapyna geçerin. Netijede bu dostluň kesilmegine getirýär. İşte düşünşmezlik ýüze çykdy. Bu ýeşini başga ýeşe çalışmagyna getirýär. Düşünşmezlik asmannaky gara bulutlara meýdýär we düşünşmezligiň çözübidi bulutlary böwsüp geçýän gün şöhletyne meýdýär. Emma gynansak da asmanny bulutlar ýygnananna adamlar bulutlaryň aňarsyna günüň bardygyny ýatdan çykarýarlar. Bir düşünşmezlik çözmek umydyny ýitirenlerini we onuň çykalgy tapmasalar adamlar öz janyny kassetmek pikir edýärler. Emma hemişe size kömek etmek isleyen Hudaýyň bardygyny ýatdan çykarmaň. Hudaý sizi selýär. Ol sizi tanaýar. Ol sizi öz uçagyna almak isleýär. Köp ýylmandan öň men özüme gowsa pagarlym. Adam bilen açaçan gürleşmekden we süýü görkezmekden gorkmaly däldigini düşündüm. Men iň ownuq düşünşmezlikler hem çözmege öwrendim. Aramyzda düşünşmezlik bolan adam bilen açaçan gürleşmek öz elimizde. Uzak wagtlar biziň bilen egin esik fabrikine isleýän bir gyzy adyma düşdi. Ol kän gürlemedi we özden alparsy düşünüksizdi. Adamlar ol hakda dürli pikirdedi. Haçan bir adam özüni bizden başgaça alyp barsa, biz olary derrew günäkärlap başlaýarys. Näme üçindigini bilemek bolin, brigadanyň her bir ýeşkäri bilen onuň arasynda düşünşmezlik bardy. Bir gün men onuň bilen gürrüňdeş boldum we isteslerimiň oňa bolan negativ hereketleriň sebäpleri hakda düşündirdim. Ol muňa gatygen galy, ol hatda bu arada pikirim etmeýärdi. Onuň bolup geçýän zatlardan habar hem ýokdy. Bu gyz ajaýyp barada etdi. Hemmelerin ýanyna baryp, men seni gynandyrdymy? Belki näme dogry barada edenlerin?
Haçanna eden hareketleri barada jogap eşidenne men beýletmek hakda asla pikirim etmänim diýdi. Ol hemmelerden ötünç sorady. Öýkü we onamsızlyk dumanlaryndan namnasan galmady. Inne adamlar oňa başga seter edip başladylar. Ol dostlaşdy. Ol diňe bir häsiýetine däl, eýsem daşka görnüşine de üýtgödi. Bagyşlanma bolan üçin düşünşmezlik diwary ýykyldy. Meselen çözmepden kaçmaň ýerine onu parahat çözmäle synaşmalyryz. Apma gaşyk çözmek üçin bir näçe düzgüniň bardygyny bilmelidirs. Eger gowunuňyza degen bolsalar, dawa jenjil etmäň. Şeýseňiz meseleni artdyrarsyňyz. Ýagdaý ölçürüp doga etmek üçin wajyp etmeli. Wagız kitaby 3-nji bab 1-nji aýat. Her zadyň öz möwriti bar. Göň astyna her zadyň öz wagty bar. Hemme zadyň öz wagty bar. Biz garaşmaly. Düşünşmezlikden ýüze wurmaň ýa-da gaçmaň. Dogry wagta garaşyň. Adama başga bir pursat bermeli. Mukaddes ýazgylar bize bagyşlamak hakda aýdýar. Bir taraplaýyn bagyşlamak hakynda däl. Ýagny bagyşlama soraman kalar, siz bagyşlamaly. Siz bagyşlama soramasalar hem bagyşlamaly. Bagyşlamagy başarmaly. Bu düşünşmezliği çözmäge Hudaý bize kömek eder. Ol ýagdaýy öz eline alar. Bize alad etmek gerek däl. Haçan siz bagyşlama saýlasaňyz, dogry ýol saýlandyňyzdyr. Emma Hudaýsyz hiç dat mümkin däldir. Artık maç ýüküňizi taşlamalsyňyz. Menne siziň üçin hoş habar bar. Ähli agar ýüküňizi İsa'nın öňüne getirin. Çünki ol sizi çäksiz seýär we size kömek etmeli isleýär. Gelin bu barada gökdäki atamyzdan soralyň. Ey gökdäki atamyz, eger ýüregimiziň çoň törüne aralaşsak, ol erwet, yaramaz pikirlerden, göriplikden we gawanjanlykdan doly. Ýöne Hudaýyň sözi bize, günäkär bolsak da ähli günälerimizi bagyşlamak üçin İsa'nın ölendigini aýdýar. Rabbim, men sana iman edýän, men ýüregimi tämizle. Men İsa'nın meniň günälerim üçin ölendigine ananýan. Hudaýym, ýüregimdäki agyr ýüki we düşünşmezlikler aýyr. Meniň İsa Mesih ýal bolmagyma kömek et. Amin. Amin. Oy Hudaý size ak pata versin. Maksat senin pikiriňçe düşünşmezlik näme we nereden ýetişýär?